Mukan tayar mı? Meysin tayar mı? Daha yaz görürler. Anas. Gitti. Sakla. Gulistan Records. Gulistan Records. Ikan kovma. Ne lan sen? Kovmayın. Kovmukam. Nerede? Ne merak edip bir getirelim. Gelen Mukan. Meysan gelen. Aslan. Ana gitti abi. Qara gözli, azap gözel, çyn yürekden söýdüm seni. Sen gel garşyň, goşgy gadal, çyn yürekden söýdüm seni. Yüregimden söýdüm diýip, hiç bilmedim senden doýup, gerdenine saçyňy ýaýyp, ey gözel gyz, söýdüm seni.